Vah dostum deydim ha, marda yaşayan oradan bärik gelip közelmek gerek ki. Şu marda kan bizimki hemdem. Gün sonu var yana şutaydaklar, şu tayda da var doğuncum. Ettin emin. Böyle. Selamun aleyküm ağam. Ve aleykümselam. Gelinin ne mi görmeli? Yok görmez da yok ağam. Siz komşum ağam, şu köçede yaşayanız değil mi? Ava. Ha, sizin yanınızda uruttular ağamcan, başlığı değil mi siz? Ay basık yok ha basık men. Ne mi? Ağamcan şu kaptal komşunuz yanınıza can verdi, sehed ağa. Vah he. Şu komşunuz, kaptal komşunuz. Ava. Olman vay. Ay onu közen getirdik da yaraman ölen kimde? Deydik közen yaşanan. Değil yani hatta hakikaten ölen kimde vah olman vay. Ağamcan, şu komşular bir ile onun derdine yarap veren adam dediler siz. Vah elin ayağına taht yokken görgülüyorum. Ben karnına çağım. Ben karnına şu ovadan geldim. Bilyanlar çağılarım yok. Ağamcan bir koyunu kömür etsen de katı koy. Şey ne mi? Ha. Ay doğruyum aydın. Adın ne mi? Hekim ben. Hekim ola. Ömürlük bana kömek eden adam değil. Yani ben sana ne mi kömek edebilen itenim? Şundan gönü gidip ikinci çatırıktanım ögürleyen ardancak koyun mu? Arkayın barayan pata açık deyden onu soram. Barın sonra öyle alıp çıkar, oluyor mu? Onun belli güllerini ayıştırmana ben görürüm, oluyor mu? Basık, selamun aleyküm. Aleykümselam. Olmayan, zahmet. Bunlara gül bäp edilen amardaklar var ha. Olaran görüp bir diğerini taylap öğren berik bas. Yo atam men ammara gidip durman. Ne için? Kamerada bir işlemede görüp durun. Neme? Men işlice tecene var kaytman olup durun. Ne mi? Ho şu gaýnymy 60 ýaşdaý. Ay, çok gaýnaý. 60 yaş. 60 ýaşda. Tuğulama. Bu neydi aydan? Hawa ne tip bolsa gaýtjak. Bile giderler. Ay yok bayatam sen adara galyp oturmasana. Bäriň işleri bilen boluber. Men özümjik bar gaýdan. Ben gaýnym, meňem gaýlym. Ho, başdyn, etme başdan. Men maşinmada tenkade. Jeepde Lüboy ýere gidip bolýar. Tenk şäher sınavy başyk. Aýla malla tenkini. Ay sen adara galmallalyň bolýan. Yo, adar omo basyp. Ýöne häzir gol soğudalar. Kellede ba nerden soğudan bolar. Aha. Takkaljaňy, kantovka, men parik mahyrma eliste adinjan. Aha. Daş edýänler. Ay yok lay ho beýip adara galyp durma Allah şeýle bari gaýdaýla ýatam soňa. Ay nereye varanda ur akkurat şäher bolan nidirle basyp. Kostumçyga malyata. Aha. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Ondan da Tapmadyň mı faly berenerim? yok ağam. Ağam siz şu taýynyň başlygy mı? Hawa men şu taýynyň başlygy. Şu taýda dogulmam, şu taýda ýaşaýanam, şu taýda işleýänem. Gel aýdy ber näme boldy? Ağam birje sorak wady. Bah, ber soraňmy? Ağam adam bilen adamyň näme tapady bir şonu aýdyp beräň da. O sorak ber. Adam bilen adamyň tapawdy fil hemmemiz Hudaýjanyň bennesi. Allah'dan gelip yine de Allah'dan olup barýas. Bah. O sorak berdiň aýdas. Sorakly hiç bir bana berdiň. Ağamcan. Käbirleri. Allah'dan gelip Allah var yanımızda bilen o. Bah. Şonu bir ýatly daýmyň ağam. Men ağam bu soragy bak näme diýjem bilmem ama şu kaptal goňşuňy Sehedaga jan berdi ağam. Şonu aýtmak üçin geldim. Şul Sehedaga. Owa. A menon düýün sorak gaýdymda da gowda. Ağam bu nuranyň erti ýok diýär. Kömek eden siz tapsaň kömek eder diýdiler, gaýrat et. Bolmanlar. İman maýlygyny bersin. Hukman kömek edersin. Bak men bu ağamy da aýtdym ýa-ni. Meni kömek etmedi, diňe salgysyny berdi ağam. Ata, habarly bolbam aýdam oňa. Maňa kömek edýän çäň oňşa kömek etmelikin. Ýör dostum, mallym alar Seheda o adamdy, hemme adamda da kömek edersin.
Ayını ko'rsatib, gazetda yaraman o'lim keldi. Ey ko'rsatib yaşandım. Ömrüm bana ko'mak eden adamlar der. Yani bu belli ular ayıştırma ben görmem öyle mi?